Ama derin gurrunu men ba'a cilde udhiyeti fela udhiyete. Resulullah aytiye bir adam qurbanlığın derisin satsa o qurbanlık bitin qurbanlık bolmaz diýip aytiye. Satmaýlyň şeriatyň öz berýän ýoly bar. Ya özüň şondan bir içmek tikinmeli, özüň istifade edämeli. Baý garyp bol fark etmeýär. Bir ýol özüň şondan istifade edip başarýan. Hiç çıkarmanjyk öz elinden. İkincisi şo bilen satmanjyk käse dekmes çalışyp başarýan. Bir hemişegi helak bolmaýan zat, ben iýiçki zat däl. Helak etmänjik özünden istifade bolýan käse dekmes zat bilen çalışyp başarýan. Munna da günahkarlyk däl, etmeli işin biri. Üçüncü ýolla şoňa sadaka vermekde. Bir wagtda satylasa derini hükmen inne sadaka vermeli. İnnit mung pulunu içmek aların, ya mung pulunu käse dekmes aların bolmaýar. O satmaqa gurruny. Satmaqa şoňa içmek tikinse, ya satmaqa şoň özüni käse dekmes bilen çalışsa ziýany ýok. Ýoksa da deme sadakamız bolup galar, özüni sadaka vermeli. Satyp pulunu berjek diýseň de satyp da pulunu bermeli. Hop, ýene bir gaty bellemeli zadymyz gassaba. Gelýärsen ki damak çalyp berýär ýa bölüp berýär. Şoň özünden bermäliň dogallam. Ekseren şu gassaba derisini berip goýberýär. Gassaba ýa damak çalyp berene özünden bermänjik, belki öz jüýümizden pul jazyny berýäliň. O qurbanlygy birine kirey ýa bir zat ondan çyrim istifada etmäliň. Hop, bir de damak çalýan qurbanlygyň hukmy, gassabyň hukmy özüne bermäliň ondan. Dogry däl.